Türkiýanyň tanymal medeniýet wekillerinden Asly Pamir syýahatdan öýüne gaýdyp baranda jaýynyň talananlygyny bilip galdy. Onuň oğurlukda guman edilýän täze işgäri Türkmenistanyň raýaty gaçyp gidipdir. Bu arada 30 oktýabrda Türk Medeniýet habar berdi. Dünýäwi jemgyýetçilik gatlyklарynda tanymal şahsiýetleriň biri Asly Pamir daşary ýurt leýenany öý işlerini ýerine ýetirmek we hojalykda kömek etmek üçin hakyna tutupdyr we soň daşary ýurda gidipdir. Ol syýahatdan öýüne gaýdyp gelende işgärini tapman gaty gen galypdyr. Bu arada Sow telekanaly habar berdi. Habarda denanyň öý kömekçisiniň öýde dälligini üstesine de käbir zatlaryň ýokdugyny anyklandygy aýdylýar. Pamir öýündäki bulaşyklygy görüp, desine öýüni we zatlaryny barlap başlapdyr we $10,000 şeýle-de $10,000 bahaly 2 tane sumkasynyň ýokdugyna göz ýetiripdir diýen diňe polisiýa bölüminde bolup geçen zatlaryň hemmesine düşünüp galypdyr. Diýilip maglumat aýdylýar we Bektaş polisiýasynyň desine deriňe we girişenligi ma'lum edilýär. Polisiýa oğurlukda guman edilýän zenanyň Türkmenistanyň raýatydygyny tasdiklady. İstanbul'un polisiýasy oğurluk etmekde guman edilen Türkmenistanly zenany gözleýär, onuň telefonlarynyň öçürilenligi aýdylýar. Türkmenistanyň raýatynyň şahsiýeti köpçülige ma'lum edilmedi. Türkiýanyň Sabah gazetinde bolan wakanyň käbir jekmejekleri habar berildi. Näşriň maglumatyna görä Asly Pamirň İstanbul'un Arnavutköy ýerinde ýerleşýän öýüniň hojalygy işleri üçin hakyna tutulan zenanyň adynyň inisiallary MN diýilip görkezilýär. Zenan daşary ýurtdan öýüne gelende öý işleri üçin hakyna tutan MN adly Türkmenistanyň raýatynyň getirim bolanlygyny we onuň telefonunyň öçürilenligini bilip, muňa ynanyp bilmedi. Telefonuna jaň edende ol öçürilipdir. Soňul desine Arnavutköy polisiýa merkezine oğurluk barada habar berdi. Bu ýagdaý polisiýany çäre görmäge mejbur etdi diýip neşir ýazdy. Polisiýa jinayatyň bolan ýerini gözden geçirenden soň MN inisially zenany tutsak etmek üçin operasiýa başlady. Türkmenistanyň raýatlarynyň gatnaşmagyndaky jinayatçylykly ýagdaýlar barada Türk Medeniýetinde ýygy-ýygydan habarlar peýda bolýar. Türkiýanyň medeniýetinde çap bolýan maglumatlarda Türkmenistanyň raýatlarynyň talaňçylyk, neşe gaçakçylyk, zorluk, adam öldürmek ýaly jinayatlara baş goşanlygy we öz janyna kast edenligi barada ençemegede habar berildi. Türkmenistanyň medeniýeti türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlardaky ýagdaýy barada habarlary çap etmeýär. Türkiýede adamdan ýüzlerçe müň türkmen raýaty ýaşaýar. Olaryň köpüsi zähmet migrantlary bolup, ýurtda bir kanun galýarlar. Ýa-ni ýakynda Türkmenistanyň häkimetleri Türkiýanyň hökümetinden 15 ýyllap hereket eden wizasyz gatnaw düzgünniň türkmen raýatlary üçin ýatyrylmagyny haýyş etdi. Emma türkmen hökümeti öz ýylatynyň migrasiýa gerimini görkezýän resmi sanlary çap etmekden saklanýar. Sentýabr aýynda Türkiýe türkmen tarapynyň haýyşyny kanagatlandyryp Türkmenistanyň raýatlary üçin wiza düzgünni girdi.